Ediň bir zat bir zat gürleşýäs çet bir zat gürleşýäs erkek ýaly bar erkek gürrüň maňada dä saňada dä pul tölemäň paka pulum ba pulum haçan gutaryp başlanda pul soraryn şu wagt puluňyz gerekkä şu wagt belli açyk açyk gürleşe belo beýleki bloger söwdagärler ýaly janlarym ballarym aý men sizi söýýän men onýaly men Açyk açyk içimiz daşymyz bir ýüregimize zat ýok. Pul bar hudaýa şükür. Men her gün wideo goýýana haçan wideo goýsam şony repost etýäňiz kommentariýa laýk her kim 5 kommentariýa ýazýar. Kim meň garşyma atsa bara duşmanlar bardy şoňa sögüp Ekrana üýşüp ekrana laýk goýaýlyň gaýrat ediň hemmämiz köpräk edeliň. Jan Allajan. Hemmämiz bile bas. Napary gutsaň pul gazanarsyň aýdýar biri. Sen laýk goýaýyn gaýrat ediň salam. Ma Emirowa sen efir açjakmy? Hemme ýerde işip laýk goýalyň gaýrat ediň 20 sapar basalyň ekrana salam. Bas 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 bir nol tüke Meňlijan. Söýdüm seni. Diýýän. Üçe kız. Ekrana düşüp laýk goýalyň hemme gaýrat ediň salam. Dört gül dört gül. Öçüýäs hemmämiz bile bas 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 bas. Öçüýäs öçüýäs öçüýäs. Şeýle bas. Kene, kene käzir okwaçat, kene şunu bat sasledin an muňa ýetireýliň an näçe adam ey bu efirimiz ama düşük eken. Chat patpisat etmedikler kene patpisat edin kene, kene bas. Kene patpisat edin kene, kene, kene. Hello, hello, hello. Nagmat, spasibo, Nagmat. Kinik ýazdyryp goý chat, kinik. Ise bete bete. Menem sizi söýýän. Seret, seret barmaksam 800 adam şu top birde duran kinik hökman patpisat ediň patpisat näçe? 5 600 adam bolupdyr boluň bir Eliňizden gelse 800 adamymyz otyr. Etmedik gör podpisat edip çykyň podpisyl pod Her kim bir podpisat etsin podpisçi köpeldeliň barmakçylam. Şu kim bize kömek etse poddeşka edýänleri bir podpisat ediň. Gaýrat edip arkasynda duralyň. Etmedikler. Gülşaram owadan ýaly. Здрасте. Берди, спасибо большое. Лайк goýuň. Salam. Всем спасибо большое. Alo aýtjak diýip batyra biri mana bilen söýgüli däl diýýän-ow bular-ow. Salam. Aslynda bu gyz meni gowy görýär çet men size açyk açyk aýdaýyn. Ýöne aýdyp bilenok düşýän bir hilek görýär-de köpçülikde efirçilikde. Men size aýdaýyn. Kinik! Efirden gün düşer. Spasibo köp köp King saňa döneýin. Stambule. Şeýle. Görüşürüz. Spasibo большое.